Edil diýerimiziň hususiyetçileri owsana toplamynyň dürlük puduklarynyň netijeli işleri ýola goýup, ýokary netijelere gadanýarlar. Hususiyetçi daýhanlaryň ýylydyşgany hojalyklaryny ösdürmek babata gadanýan üstünlikleri aýratyny bellenmäge münasipdir. Ýurdumyzda azyk bolçulugyny üçin etmekde möhüm ähmiýeti bolan pudukda üstünlikli iş alyp barmak hemde dünýä ölümlerini dowlaýyp gelýän ýylydyşgany toplamlaryny döredip, ýokary hili önümleri önermekde sanly tehnologiýalaryň mümkinçiliklerini netijeli pedalanýan hususiyetçilerin hatarına Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan 7 hadinara daýhan hojalygy bar. Mary welaýatynyň Mary trawynyň täze owa geňişligine ýerleşýän daýhan hojalygy täze ýylydyşgany toplamyny işe girdip, bu ýerde sentýabr aýynda 8,5 hektara barabar meýdanda pomidoryň ýokary hili tohumly degişli çitilleri oturdyldy. Häzir günlerde daýhan hojalygynyň agzybir işgärleri ýetişdirilen pomidoryň ilkinji hatyryny ýygnamaga girişdiler. Pomidoryň bu tohumynyň bir çitilinden ortaça 25-28 hoşa pomidor ösüp ýetişýär. 1 hektar meýdanyň ortaça hasap bilen 320-350 tonna barabar hasyl ýaňlary. Çitilleri tozalandyrmak üçin ýüri tutýarlanan arlan kömeginiň peýdalanýar. Bu orta pomidory ýetişdirmekde ekologik talaplary berje edip, önüme tebiği özboşlugy eýe bolmagyny gadanmaga kömek edýär. Hasyla iýun aýynyň ortasyna şeňe ýaňlary. Soňra ekişiň täze mewsümine taýýarlyk işleri başlaýar. 7 hadinara daýhan hojalygynyň ýylydyşgany toplamyna göýgünümleri ýetişdirmekde baý tejribe toplany hünärmenler zähmet çekýär. Önümlüň ýokary hili we ekologik taýdany arasy bolmagyny gadanmak üçin öňde barjy dünýä tejribesi öwrenilýär. Daşary ýurtly düzümler bilen işiň hyzmatdaşlyk alınıp barylýar. Pomidor çitillerini suwarmakda suw toşetleji ulgamlar peýdalanýar. Ulanlaryň suwuna gaýtadan peýdalanmagy bolsa, gymmatly tebiği baýlygyň sarp edilişini 30 götürmüşine azaltmaga mümkinçilik berýär. Daýhan hojalygynyň ýylydyşganasyny ähli işlerine sanly ulgam arkaly dünýäniň öňde barjy ugurdaş düzümleriniň innowasion tehnologiýalarynyň kömegi bilen alınıp barylýan anamy bellemek gerek. Ýokary tehnologiýalaryň üpçedeni döwrüp ýylydyşganada işçi hünärmenleriň ýüzden uragy zähmet çekýär. Bu ýerde olaň howpsuz şertlarda tutan ýerle zähmet çekmek üçin ähli zerur mümkinçilikleri dördürenler. 7 hadinali daýhan hojalygynyň ýylydyşganasyny ösürülip ýetişdirilen pomidor hasyly häzir günlerde esasan içerki bazarda ýerlenýär. Azyk bolçulugyny üçin etmäge münasip goşan ýokary hili önümleri ýerleşmeden arasyna uly islerden peýdalanýar. Geljekde daýhan hojalygy ösürip ýetişdirýän pomidorlaryny daşary ýurtlarda eksport etmegi meýilleşdirýärler. Munyň üçin degişli ýurtlaryň işe urdumlar bilen gepleşikler hem ýygydarly alınıp barylýar. Önümçiligiň germini giňertmek hemde täze iş orunlaryny döretmek hem 7 hadinary daýhan hojalygynyň öňde goýan möhüm maksatlarynyň hataryna durýar. Geljekde daýhan hojalygynyň ýylydyşgany toplamynyň tutýan meýdanyny hasama giňertmek gözüňde tutulýar. Ajaýyp zamanamyzyň üstünlikleriniň ruhlanýan hususiyetçi owa hojalykçylar arkadagy gahrman serdarymyň halkymyzy ýokary hili we ekologiýa taýdany arasy göýgönümler bilen ýeterlik derejede üpçün etmek babata öňde goýan güdeplerini ýerine ýetirmek üçin öňerjilikli zähmet çekýärler. Olar hususiyetçi daýhanlara halal zähmetini köýdürni görüp milli ykdysadiyetimiziň ösüşlerine halkymyzyň bagtyar hem bol elin durmuşyna goşmagy giň mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadamyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza tüýs ýürekden alkyşlaryny beýan edýärler.